Player Azatlyk Radiosu. Akşamız hayırlı bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2016-njy ýylyň 10-njy dekabry hepdäniň duşanbe güni habarlar günnälik gepleşigimizde başlaýar. Programmamyzyň esasy bölügine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş bolun. Olar bilen sizi men Sahra tanıştyrýan. Siriýanyň harbalary Gawawdaky Aleppo şäheriniň uly etrawyny ele saldylar. Emma şol bir wagtda taryhy Palmira şäherinden ýyda tarap çekildiler. Bu şäher gaýtadan Islam döwleti atly toparyň söwüşçileriniň kontrollugyna geçdi. Siriýanyň Adam hukuklary obserwatoriýasynyň aýtmagyna görä, 10-njy dekabrda Siriýa güýçleri fitneçilerden Alepponyň günorta gün watarynaky Şeyh Said etrawynyň kontrollugyny ele geçirdiler. Düýü Londonda ýerleşýän Siriýanyň Adam hukuklary obserwatoriýasynyň ýolbaşçysy Rami Abdelrahmanyň aýtmagyna görä, Siriýanyň armiýasy mühim etrawy inni dolu gözegçilik edýär we bir wagtlar opozisiýon söwüşçileriň kontrollugynaky şäheriň ortaça 90%-ni ele geçirdi. 2010-njy ýyldan bäri Aleppo şäheri gün watarda hökümet güýçleriniň we günnorda fitneçi toparlaryň arasynda iki bölünipdi. Geçen bir aýyň dowamında Siriýanyň we Russiýanyň howa darbalary tarapyndan goldanýan Siriýa gurýer güýçleriniň hüjümleri netijesinde opozisiýon güýçler şäherdäki kontrol nokatlarynyň tas ählisini diýen ýaly ýitirýär. Türk polisiýasynyň Kürt Halk Demokratik Partiýasynyň resmilerine garşy geçirilen reýtlerde 118 adamy tutsak edendigi habar berilýär. Döwlet eýçiligindäki Anadolu Habar Agentliginiň maglumatyna görä, gürrüň edilýän adamlar Kürdistan İşçiler Partiýasy bilen ilteşik bolmakda guman edilip, 10-njy dekabrda Türkiýanyň dürli künjegine geçirilen reýtleriň dowamında ele salyndylar. Bu hereket PKK-nyň Kürdistan Erkinlik Laçynlary atly şahamçasy 10-njy dekabrda İstanbuldaky stadionuň daşyna bolan goşa partlamanyň jogapkärçiligini öz üstüne almagynyň ideýanyna gabat geldi. Şol partlamalarda 38 adam öldi. Kürdistan Erkinlik Laçynlary atly guramanyň öňe sürmelerinden soň Türk uruş uçarlary Iraň Demiradygynaky Zap sewitinde ýerleşýän PKK nokatlaryna howa darbalaryny amala aşyrdy diýilip Türkiýanyň armiýasynyň beýanatynda aýdylýar. Qırgızistanyň saýlaw resmileri sesberjileriň aglabasy käbir ygtyarlyklary prezidentden premier ministre geçirjek we şol bir jynsaky adamlaryň nikalaşmagyny bir kanun etjek konstitusiýa referendumyny gollady diýýärler. Esasan musulmanlardan durýan respublikanyň saýlawçylaryndan ýekeje howa ýa-da ýok diýen söz bilen 26 sany düzüdüş teklifini şol sanda ýokarda agdalan 2 ütgetmäni öz içine alýan paketi ýa gollamak ýa-da reddetmek soruldy. Hökümet tarapyndan goldalýan bu referendum başga zatlar bilen bir hatarda käbir jinaýatlar boýunça çäklendirji düzgünleri hem aýrar we häkimetlere käbir işlerde ýurt raýatlygyny ýatyrmak hukugunda berer. 11-nji dekabrda geçirilen referendumuň dowamında galplyklaryň bolan barada käbir maglumatlar hem gelip goşdy. Ishak Masaliyev, Onugu Progress Partiýasynyň wekili Azat Ýewropa we Azatlyk radiosyna syýasy partiýalaryň sesleri satyn alma ýüzürendigini aýtdy. Dar adamlaryň aýtmaklaryna görä her ses üçin 500-den 1000 soňmy çenli pul hödürlendi diýip ol aýtdy. İçeri işler ministriniň ornmasary Almaz Orazaliyev medpuat ýygynyna çykyş edip paýtaxt Bişkekde şeýle wakalaryň üçüsiniň Demiradykda şu regionda hem ikisiniň habar berilendigini ma'lum etdi. Qırgızstanda pikir soramalar az geçirildi, emma Qırgız häkimetleri 1991-nji ýyldan bäri geçirilen 6 referenduma gatnaşygyň ýokary bolandygyny we olardaky tekliplerin agla we köplüğün goldawyny tapandygyny aýdýarlar. Pakistan'ın hava yolları kampanyası geçen hepde 47 adamın ölümüne sebep olan uçur helakçiliginden ve başada bir uçurda texniki problemaların bolan barada haber berilenden soň özünün ATR kısımlı 10 uçurunu uçuşdan aýrandygyny aýtdy. Pakistan'ın halkara hava yolları kampanyasının 10-njy dekabrda beren maglumatyna görä ATR kısımlı 10 uçur hemme taraplayın barlyklardan dolu geçýänçe uçuşdan mahrum edildi. Pakistan'ın hava yolları kampanyasına degişli ATR 42 kısımlı uçur 7-nji dekabrda ýurduň Demiradygynaky Çitral şäherinden Islamabada uçýan mahaly daglyk sewitde helakçylyga uçrady. Şonu uçurdaky ýolagçylaryň we ekipaj agdalarynyň ählisi helak boldy. Pakistanyň häkimetleri bu uçur helakçylygynyň sebäplerini derňeýärler. Howa ýolları kampanyasy uçurdaky 2 turbovintli dvigatelyň, ýagny hereketlendirjiniň biriniň sanynyň çykandygyny aýtdy.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistan bitaraplyk senetini belliýär. Türkmenistanyň bitaraplyk statusyna eýe bolan Döwletdigi Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 1995-nji ýylyň 10-njy dekabrynda dünýäniň 185 ýurdunyň goldamagynda kabul edilen rezolýusiýada görkezilýär. Türkmenistan özüniň bitarap döwlet bolmagynyň regionda parahatçylygy we howpsuzlygy puhtalandyrýanlygyny aýdyp gelýär. Türkmen hökümeti Türkmenistanyň bitaraplyk statusyna eýe bolmagynyň onuň dünýäde awraýynyň ikrar edilmeginiň alamaty hökmünde garaýar we ýurdun öz ýörelgelerine berk eýermegiň nuskasy bolup durýanlygyny nykdýar. Emma siýasy bilermenler Türkmenistanyň bitaraplyk statusynyň regiona howpsuzlyk nokdaý nazaryndan hiç hili täsir ýetirmänligini, emma ýurdun üzüňelik siýasatynyň güýçlenmegine getirenligini belliýärler. Türkmenistanyň öňki diplomaty ýurdun Türkiýede we Israilde ilçesi bolan Nur Muhammed mafşeyle Türkmenistan'a ýetişkör beren zady ýok bir tarapdan. Bul diňe ýolbaşçylary öň Niýazow innen Berdi Muhammedowa şu totalitar rejimni berkitmek üçin döredilenler. Ol näme üçin niýeňe bir topar goňşy döwletlerden özüni özgörüşdirýär, özüň edinetçiligi ýol açýar. Näme üçin niýeňe SNG'de bolsa ýa bolmasa başga bir nemelerde umumy kabul edilýän düzgünler bar. Oňa Türkmenistanyň işlegine gawat gelenok. Şoň üçin şeýdip özüni öz başlatdyňa bir daşdawryny gawap çykýar. Türkmen mediasyna görä şu gün Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Birleşigi, Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, goşulşmazlyk hereketi we Islam hyzmatdaşlyk guramasy bilen siýasy, ykdysady we medeni aragatnaşyklary berkitmäge we çoňlaşdyrmaga aýratyn üns berýär. Türkmenistanyň iň uly bayramçylyklarynyň biri bolan Bitaraplyk güni ýurtda giň derejede bellenip gelýär. Bayramçylykly dawralar şol hem ozalky bolşaly ýurdun prezidentiniň hökümet we mezlis agdalarynyň Türkmenistanyň bitaraplyk diňine gül goşurmagyndan başlandy. Şol bitaraplyk bayramy sebäpli adatda ýaly günä geçiş hem aglan edildi. Jemi 561 adam türmeden boşadyldy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Ýympaş Sewda merkeziniň tügüründäki başgaýlyklar bilen baglanyşykly maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Geçen hepdäniň anyny gününden bäri Aşgabatdaky Ýympaş Sewda merkeziniň hem içinde hem daşyny müňlerçe adamdan ibaret nowaty görse bolýar. Ýapylyp ýumrulmaly edilen bu Sewda merkeziniň tekstil bölümindäki geyim-geçim haritlarynyň 50% ardanlayanlygy yglan edilenden soň emile gelen bu nowat dawa jenjelleriň we ýakalaşmalaryň hem ýüze çykmagyna sebäp boldy. Ýympaşyň içi adamdan hyryndykin bolsa, onuň daşyna hem Sewda merkezine girmekçi bolýanlaryň uly nowaty emile geldi. Gapynyň oňundaky nowatçylar adamlary bölekliğin salmaga synynşýadylar. Emma nowatyň üstünde häli şindi goh kalmaganlar döredi. Gyzyl ýumrugy girşenlerem bollu dip nowat berilen aşgabatlaryň biri gurrun berdi. Soňra Sewda merkeziniň öňüne polisiýa işgärleri gelip gözegçilik edip başladylar. Ardanladylan haritlary aljaklaryň nowaty bolsa tä Sewda merkezi ýapylýança gije saat 23 çenli dowam etdi. Ertesi ýagny 10-njy dekabrda İrdandan bilen Ýympaşyň oňy ýene-de adamdan doldy. Emma Sewda merkeziniň saat 9-da açylýanlygynyň öň ýany onuň girilgesinde ikinji gatdaky tekstil bölüminiň işlemeýänligi, onuňky ähli haritlaryň satylyp guturlanlygy baradaky bildiriş asylgydy.
Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, bu bildirişe garamazdan Süwda merkezine girmekçi bolýanlaryň nowatlary artmasa azalmady. Özünün atlandyrylmazlygyny soran bu wakanyň şaýady tekstil önümleriniň guturun wardaky bildirişin gapdalyny ýene bir, ýagny gap-gaşlaryň şeýle-de täzil bedegleriniň we sowatlarynyň 50% ardanlayan wardaky bildirişi hem asanlyklary ma'lum boldy. Adamlar diňe bir ýarpy bahasynyň satylýan harytlary däl, ýa-da Süwda merkezi doly öz işini tamamlayança onnaky önümleri almakçy bolýarlar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi maglumat berdi. Gepin gerçine ýatlasak, 1998-nji ýylda işläp başlan bu türk işi urleriniň eýçiligindäki Ýympoş Süwda merkezi häzir doly ýapylyp ýer ýegsan edilmeziniň bosogasyna dur. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň ynamdar çeşmeleriniň Süwda merkeziniň we oňa ýanyşyk duran Ýympoş täjirçilik merkeziniň ýumrulyp onuň ornuny 2017-nji ýylda Aziýa oýunlaryna gabatlap awtodurulganyň guruljokdygyny ma'lum etdiler. Türkmen resmileri şäheriň iň gelim gidimli we ýer Süwda merkezleriniň biri Ýympoşyň anyk näme sebäpden ýapylýanlygy, bu merkez bilen ilteşikli hiç hil maglumat bermeýärler. Azatlyk radiosu Türkiýedäki Ýympoş Holding merkezi bilen habarlaşanyna jogapkar resmiler media serişdelerini hiç hil maglumat bermezlik barada kampaniýa derejesinde karary gelinenligini aýtmak bilen çäklendiler. Bu aralykda Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň berýän maglumatyna görä, Ýympoş dolulugyny 22-nji dekabrda öz işini beseder. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň öz çeşmeleri hem tasdiklap, häzir Süwda merkezinde işleýän 500 çeşmesi Türkmenistanla olar bilen ýakynly doly hasaplaşygyň geçiriljekdigini we täze iş ýerlerini gözläp başlamaklary barada maslahat berilendigini aýtdylar. Gal berse-de, Ýympoş Süwda merkezine noýabrda edilip başlan basyşlar Türkiýede iýul aýyna başa barmadyk döwlet agdyrylşygy synanyşyndan soňra Türk ruhanysy Fethullah Gülen bilen baglanyşykly idaralaryň we mektepleriň beýleki ýurtlarda boluşy ýaly Türkmenistanyň hem ýapylmagynyň ýa-da gawat geldi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenistanyň çäklerinde hemişelik ýaşaýan, raýatlygy bolmadyk adamlaryň 1000den gowragyny raýatlyk bermek baradaky karara gol goýdy. Bu kararyň kabul edilmegi ýurtda müňlerçe adamyň raýatsyzlykdan kösenýän barada Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna ýygyderli maglumatlaryň gelip gowşaýan mahalyna gabat geldi. 9-njy dekabrda geçirilen giňişleýin mejlisde Berdimuhammedow hökümetiň 11 aýda bitiren işleriniň netijelerini jemläp, biz adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak bilen bagly halkara hukugyň umumy ikrar edilen kadalaryna eýerýäris diýdi. Adamlaryň raýat erkin saýlap almak hukugyny ona hormat hem goýýar. Ne şoňa görä biz 1381 adamy Türkmenistanyň raýatlygyny kabul etmek barada karara geldi. Diýip türkmen lider aýtdy. Resmi medeniýetiň maglumatynda raýatlyk almak üçin hödürlenýän adamlaryň dünýäniň 26 milletiniň wekilleri aýdylýar. Şeýle-de habarda aýdylmagyna görä Türkmenistan 2011-2015-nji ýyllar aralygynda 5074 adama raýatlyk berdi. Hökümet maslahatynda Türkmenistan tarapyndan Birleşen Milletler Guramasy hemde beýleki halkara guramalar bilen birlikde bosunlaryň we raýatlygy bolmadyk adamlaryň hukugyny ýokary derejede üpçün etmek boýunça ulgamlaryň esasda çäräniň görülýändigini ýytalýar. Görülýän bu çäreler barada resmi habarda anyk maglumat berilmese-de Azatlyk radiosyna ýurt içinden gowşaýan maglumatlarda Türkmenistana daşardan gelen gelinleriň ýa-da etnik türkmenleriň müňlerçesiniň raýatlyk alyp bilmän onlarça ýyllap kösenip gelýändikler we bu sebäpli ençeme kösençlikler şol sanda saglygyny bejertmekde, okuw işe yerleşmekde we kadaly maşgala gurmakda kynçylyklar bilen ýüzeye dolýandyklary aýdylýar.
Azatlyk radiosynyň tutsawlykda habarçysy Hudaýberdi Allaşywyň ejesi Azatlyk radiosyna beren interwýusynda inni 20 ýyldan gowrak wagt bäri özüniň we oglunyň raýatlyk pasport alyp bilmän kösenýändigini aýdypdy. 1984-nji ýylda goňşy Özbekistana durmuşa çykan soň 1993-nji ýylda ýygyna Türkmenistana dolanan Allaşywyň ejesi özlerinde dokument bolmagan sebäpli oglunyň hem günne-gün aşa kynçylyklar bilen ýüze-ýüz bolýandygyny, şol sanda işe yerleşip bilmän kösenýändigini gurrun berdi. Yekesi oğlum var, o oğulcuğumdan o yere vere gidiye, istiye, el sürüyor, araba sürüyor, karada neyse de gün görecek, hükümetin istedi, İslamiyet, hani pasportun var, aylığını verecek diye, pasportum yok diye, yüzünü vuruyor, onu neyme deyip, pasportsuz istedip, çasını istedip, o yerden pulçakat Almanya'yı elini yuyup, gidence çıktayız, yol küreden çıkıp, çağacığıma şeytip getmiyor. Bizim görüyen kıyınçılığımızı bir insan bu esti bilemek, nägille vızdanı bar adam, insaf bar adam, bolunu bir netice çıkarardım, bumun yal küzespen men ömür Allah göremagam, yönüş takkel ve hiç dokument, şu dokument, sudat barada men ponu yürekçiyiz, infark ezel oldum aylaneyn. Diýip Azatlyk radiosynyň tutsawlykda habarçysy Hudaýberdi Allaşywyň ejesi gurrun berdi. 1991-nji ýylda Täjikistanyň Türkmenistana göçüp gelen türkmenlerden biri Hudaýguly Nazarow hem Mar welaýatynyň Wekilbazar etrawynda hastahanada lukman bolup işleýän wagty ýarawsyzlyk sanawynda oturanda bikanun işden çykarlandygyny aýdýar. Ol bu wakadan soň özüniň kaziýete ýüz tutandygyny we şondan soň türme tutsawlygyna hökm edilip özüne berilen türkmen raýatlygyndan hem mahrum edilen Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Ýokary organ guramalarına prezidente ýüzlensem, maňa häzirki wagtda gaty azar berýärler. Meniň elimden raýatlyk pasportum alyp, sen Türkmenistanyň raýaty däl, göçüp gitmeli diýip maňa häzirki wagtda jogap berýärler. Diýip Marly Hudaýguly Nazarow gurrun berdi. Ýeri gelende ýatlasak Türkmenistanyň media serişlerinde Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi baradaky ýokary komissarynyň maksatnamasynyň ýerine ýetirji komitetiniň hemişelik agzasy, migrasiýa boýunça halkara guramasynyň agzasy bolmak arkaly ähli mumy halkara ýagdaýlaryna strategiki derejede gatnaşýandygyny iş ýüzünde esaslandyrýar diýilýär. Şol bir wagtda da Türkmenistanda dokumentsiz ýaşaýan, raýatly bolmadyk adamlaryň sany barada halk köpçüligine statistik maglumat berilmeýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Daşowuz welaýatynyň ýaşaýjysy 60 ýaşly Şirin Naýda öz owasyndaky ýaşaýyş durmuş şertleri şol sanda çağlar baganyň ýetmezçiligi barada gurrun berdi. Onuň bilen Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylowa söhbetdeş boldy. Owaňyň sosial medeni ýagdaýlary barada nämeler aýdyp bilýäňiz? Iň bir zeruriýet çağlar bagy bolýar. Çağlar bagyndan başlaýan. Owaňyzda çağlar bagy barmy? Çağala bağı yok. Öň sayız wagtda bolan hazır çağala bağı yok. Şo sayız wagtynda bar bolan çağalar bagy näme etdiler? Indi hazır laboratoriýa kurdular onu, laboratoriýa işläp dur. İşgärlerine misal üçin bir döwlet işinde işleýän işgärler bardyr. Mugallimler, doktorlar, kärendeçiler çağalaryny näme etdiler? Nirik tapşyrýarlar. O daşyňyza eltip gaýtdylar. 5 kilometr. Ha, 5 kilometr. O daşyňyz 10 kilometr bizlere. O asfalt geçeni 5 kilometr diýen. 10 kilometr bizlere daşyňyz. Şonundan çağatyn her gün şöýre gatnatmaga hemme kişiniň ýagdaýy ýetdi. Yetjek aparýar, yetmedik bize öýde. Öýde ýür. Öýde kim seretdi onuň? Işleseň misal üçin gelin kärinde çolda kim seretip bermedi? Men özüm garry bolsam men seretmeli. Başga näme ýola ýügürüp çyksa uşlap oturýan. Başka näme ýok ahir. Şoňa siziň ýaly kömekçisiz kärendeçilere mamy? Hawa, olar öýünde oturýar, işlemenen çağasyndy eplemege adam bolmasa näme etjek? Onu güderan ýagdaýlar nähil şolardan? İşläbilmese güderan ýagdaýlar. Mal saklaýar, tok saklaýar, şeti boňşandyrdy da. Hawa, başga näme işleýin dese, ol çağalarny ýere taşlap getjek, şoňa
oturuyalı da öyünde çağırsın nemet. Bir cemaat 500 manat teze pala bilen 100 manat verse şunu onuş pasobiya bilen onuşyarlar da. Ndeyse koyan şu çağatın var yanına alıp şu paxta meydanına ototma paxtayma çağatını yakıdıp yanında saklap zahmet çeken dinarlar var mı? Var o onun yalan var o çağaları ağlap izinde şetiyellerim var. Çağalar varını diklep vermek var da gurrun var ya mı son bir tədədən qurcaq değil ya mı? Bilmeyem ben soramadığım şunu kime yüz tutuyor mu? Dayhan birleşiginin başlığına yüz tutulan ok mu? Bolya der o sana sonu yok. Indi bir görünüp duran quruluşuk yok mu? Çağalar varını quriyatya, klub quriyatya, başfordat quriyat deyilen ok mu? Hatta bir nemenem köçür yok ettiler olam. Şöyle yoğalıp gitti özünden özü o kurulup duran zat. O vaxtın elektrik qaz yağdayına hele. Indi yaman değil bolar yalı. Yant dur. Ona nemem yok. Şu asfaltımız yol yağday ağır. Özü obamız çet bulsa. Taşlanan oba. Şunun için asfaltımıza da hiç kim karamayar bizim zatımıza da. Öz sevitinizde bolyan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseniz bizim Facebook hasabymyzda ýazan. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiniz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiniz. Adatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat berin, biz hem habar bereriz. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Kırgızstanyň saýlaw resmileri ses berjileriň agla we köplüginiň baş kanunyna giýirilmegi teklip edilen düzedişleri goldap ses berendigini aýdýarlar. Bu düzedişlerde jinstaş adamlaryň nikalaşmagyna qadağançylyk giýizmek we prezidentiň käbir ygtyýarlyklaryny premier ministere geçirmek gödöňünde tutulýar. İlati esasan musulmanlardan durýan öňkü Sowet Respublikasyna 11-nji dekabrda ses berjileriň hawa ýa ýok diýip oňlamagy ýa-da ret etmegi soralan 26 sany teklip şu iki soragy da öz içine alýar. Merkezi saýlaw komissiýasy saýlawa hukukly ilatyň 42%den gowragynyň referenduma gatnaşandygyny we ses berjileriň 80%-nyň edilen teklipleri goldandygyny habar berdi. Referendumda galplygyň bolandygy barada hem gowşan habarlar ýokdal. Onugu partiýasynyň wekili Isak Masaliyev Adat Ýewropa we Adatlyk Radiosyna siýasy partiýalaryň sesleri satyn almaga ýüz urandygyny aýtdy. Ol anamdar adamlaryň aýtmaklaryna görä her bir ses üçin 500 soňdan 1000 soňa pul teklip edilipdir diýdi. Metbuat ýygynyna çykyş eden Eşeri işler ministeriniň orunmasary Almaz Orazaliyev paýtaxt Bişkekde şeýle wakalaryň üçüsiniň Demirgazyk çy regionuny hem ikisiniň bolandygy barada habar gawşandygyny bildirdi. Raýat kontrollygy komiteti atly hökümeti degişler guramanyň agdasy Dinara Aşraxunowanyň aýtmagyna görä tutuş ýurtda saýlaw uçastoklarynyň daşyna mogollyymlar ýerleşdirilipdir. Olar ses bermäge gelen adamlaryň adyny ýazyp alypdyrlar. Şeýle hem studentler we olaryň ene atalar hem ses bermäge çağırlypdyr. Dinara bu häkimiýetleriň gerekli sesleri almak üçin hökümet resurslarynyň bir kanun peýdalanandygyny görkezýär diýer. Jemgyýetçiligiň öňsüne geňden özüne çeken nikanyň erkek bilen aýal arasyndaky birleşik diýip definiýerlenmegi boldy. Bu düzedişde nişana alınýan bir jynsam bolan adamlaryň nikalaşmagydyr. Referendumda teklip edilen düzedişleriň iňje dellesi ýurdun prezidentiniň ygtyýarlyklaryny gawşadyp premier ministeriň ygtyýarlyklaryny güýçlendirmek boldy. Ýene bir düzediş boýunça premier minister parlamentiň tasdiklamagy bilen ministerler kabinetiniň agdalaryny belläp we aýryp bilýär. Bu ygtyýar häzir prezidente degişli. Başga bir teklipde bolsa premier minister yerli geňeşiň tasdiklamagyna garaşman yerli administrasiýa başlyklaryny hem işden aýyrmaga ygtyýarly bolup görünýär. Konstitusiýanyň 64-nji maddasyna giýizilen düzedişe laýyklykda prezident inni goranmak geňeşine ýol başçylyk edip bilmeýär. Teklip edilen düzedişler Kırgızstanda käbir adamlaryň arasynda bu referendum prezident Almazbek Atambayewa 7 ýyllyk prezidentlik möhleti tamamlanandan soňra da häkimiýetde galmaga ýa-da adamdan täsirini saklamaga mümkinçilik bermek üçin geçirilýär diýen şüphäni güýçlendirdi. Kırgızstan Merkezi Aziýada bir
bir möhlet prezidentli ýeketek ýurt bolup durýar. Gepler Adatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi. Ortaýatyň Awganistan boýunça ýürüýte wekili Zemir Khabilov öz ýurdunyň Taliban hereketini goldaýandygyny arada ma'lum etdi. Gunduz welaýatynyň hakimi Esadullah Omar Khil hem bu welaýatda talip militarlaryna ortaýatly hünärmenleriň harby urdan tälim berýändigini öňe sürdi. Ortaýatyň talip söwüşçilerini ok ýarag bilen üpjünedýändigini hakim bildirdi. Şondan soňra ortaýatyň Kabuldaky elçisi geçen hepde Awganistanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasyna çağıryldy. Ortaýatyň Kabuldaky elçisi Alexander Manteski 8-nji dekabrda metbuat ýygynyny geçirip öz ýurdunyň Taliban bilen gatnaşyk açandygyny resmi taýdan ikrar etdi. Ortaýatyň Kabuldaky elçisini Awganistanyň senaty 10-njy dekabrda ýene mejlise çağırdy. Elçi senatorlaryň soraklaryna jogap berdi. Şu baradaky reportaj bilen men Şaýmyrdan Ulamrady sizi Kabuldan tanıştyrýan. Ortaýatyň Kabuldaky elçisi Alexander Manteski demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýandygyna hawatirlenme bildirdi. Demirgazyk Awganistanda Merkezi Aziýaly militanlaryň herekete başlandygyny elçi duýdurdy. Границу с Таджикистаном или Узбекистаном. Терроризм и наркотики. Даиш. İslam Döwleti adly toparyň jeňçileri hem demirgazyk Awganistanda toplanýar. Daişçiler Merkezi Aziýa ýurtlaryna da wähem salýar. Birleşen halkara güýçleriniň Awganistanda terrorizme garşy güreşi şowsuzlyga uçrady. İslam Döwleti adly toparyň jeňçileriniň demirgazyk Awganistanda yerleşmegi uly sorag bolup durýar. Awganistanyň Özbekistan, Tajikistan we Türkmenistan bilen çäkleşen sebäplerinde Daeş militarlary yerleşdi. Bu ýagdaý bizi howsala saldy. Talip hereketi Daeşçilere garşylyk bildirýär. Şu sebäpden ortaýat Taliban bilen hyzmatdaşlyk etmegi makul bildi diýip elçi bellidi. Российская Федерация передает оружие движению талибам. Ortaýatyň Kabuldaky elçisiniň bu çykyşyna Awganistanyň Milli Mejlisi hem iti reaksiýa bildirdi. Ortaýatyň Awganistanyň içki meselesine goşulýandygyny aýtdy. Awganistanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Zikriya Sewdanyň aýdýşyça ortaýatyň talip ýaraglaryny himayet etmegi uly ýalňyşlykdyr. Orduslaryň Taliban bilen gatnaşyk açmaga haky ýokdur. Awganistan garaşsyz ýurtdur. Awganistanyň halk tarapyndan saýlanan hökümeti bar. Emma ordular Awgan hökümetiniň garşydaşlary bilen gatnaşyk burýar. Terrorçy toparlary destekleýär. Ortaýatyň bu hereketini biz iti ýazgarýar diýip deputat aýtdy. Rabita bu guruhy Taliban Awganistan ba fikri Russiýa hökümeti müsahhil İran'ın Kabuldaky elçisi öz ýurdunyň Taliban bilen gatnaşyk saklaýandygyny tasdiklady. Öň ekstremist toparlary himayet edýänlikde Pakistan aýplanýardy. Ýöne indi Awganistanyň böleki goňşulary radikal toparlara arka çykyp başlady. Awganistanda 30 goly ýaragly toparyň hereket edýändigini resmiler aýdýar. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip gutarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.